Rus dili dünýäde iň meşhur dilleriň biri bolup, bu dille 260 milyondan gowrak adam gepleýär. Başkurdistan Respublikasy Russiýanyň rus dilini ýokary derejede öwredilýän sebitleriniň biri. Ufada, ýagny bu sebitiň paýtagtynda Miftaheddin Akmolla adynaky Başkurt Döwlet Muallimçilik Universitetinde dünýäniň ähli künjeginden gelýän daşary ýurtly raýatlar üçin rus dilini tiz we ýokary derejede öwrenmäge mümkinçilik berýän merkeze açylan. Näme sebäpden rus dilini Başkurt Döwlet Muallimçilik Universitetinde öwrenmek amatly? Sebäbi bu ýerde birinciden ýokary hili bilim berilýär, ikinciden gowy mümkinçilikler döredilen, üçüncüden howpsuzlyk çäreleriniň talaplary gurnalan, dördüncüden amatly ýaşaýyş hemde amatly töleg şertleri bar. Beşinciden tarihi we medeni ýadygärliklerine baý. Ýokary hilli oku. Başkurt Döwlet Muallimçilik Universiteti Russiýanyň öňde barjy oku jaýlarynyň biri. Onuň Şanhay hyzmatdaşlyk guramasy statusy bar. Bu ýerde rus dilini daşary ýurt raýatlaryna öwretmek boýunça uly tejribeler toplanan, rus dilini öwrenýän we indi öwrenjek talipler üçin kurslar bar. Taliplerin rus dili öz ene dili bolan raýatlar bilen mydama aragatnaşykda bolmagy olara okunda uly ýardam edýär. Taliplere rus dilini daşary ýurt dili hökmünde sertifikatlaşdyrylan synaglary tawsyrmak mümkinçilikleri bar. Geljekdäki mümkinçilikler: rus dilini bilmeklik bakalawriat, magistratura we aspirantura programmalar bilen Russiýanyň ähli ýokary okuwjaýlaryna bilim almagy, jurnalistika uğru bilen meşgullanmagy, döwlet wezipesinde we siýasat uğrunda işlemäge, dürli adamlar bilen aragatnaşyk etmäge mümkinçilik berýär. Başkurdistanda asyrlar boýy dürli medeniýet we din wekilleri agdybirlikde goňşy bolup ýaşaýar. Bu ýerde 160-dan gowrak dürli millet wekilleri ýaşaýar. Başga milletlere sabır takatly, gatnaşyk ýerli ýaşaýjylaryň ganyna siňen amatly ýaşaýyş şertleri, daşary ýurt talipleri oňat gurnalan 2 we 4 otogly umumy ýaşaýyş jaýlary bilen üpjün edilen. Ufada milyondan gowrak ilaty bilen azuda sazlaşykly durmuş akymyny we eliterli ýaşaýyş şertlerini özünde jemleýär. Amatly töleg şertleri. Daşary ýurt talipleri üçin taýýarlaýyş bölüminde ýyllyk okuw töleginiň bahasy 1000 Amerikan dollaryndan gowrak bolup, Moskva we Sankt-Peterburg şäherlerine göre epesli arzandyr. Taýýarlyk bölüminde Russiýa Federasiýasynyň hökümetiniň hasabyna tölegsiz okumak mümkinçiligi hem bar. Tarihi we medeni ýadygärlikler. Ufa 16-njy asyrda düýü tutulan gadymy şäherdir. Şäherde tarihi we ajaýyp binalar, seýilgähler, suw çugdurumlary we seýrek ýadygärlikler, 8 san universitet, 9 sany teatr, bir näçe sunat galereýalary we 20-den gowrak muzey bar. Başkurdistan täsin tebigatyň ülkesi. Onuň şihanlaryny, ýagny baýyrlaryny, Şulgandaş gorowhanasyny, Başkiriýa milli seýilgähini, İremel dagyny we başga da kän täsinliklerini görmäge göz gerek. Biz sizin gelmeňize sabyrsyzlyk bilen garaşýar, universitetimizde siz görmäge biz öwrenşat.